Hormatly prezidentimiň özleri baradaky aladalaryna kömek golugyny jogap edip, iş tepkirlerini barha göşenirýän Daşol welaýatynyň telekeçileri Agbazarlamyň dürli önümlerden dolu bolmagy, ilatyň ösen isleginiň ygtybarly kanagatlandyrilmak üçin ähli tagallar edýärler. Arkada Serdarly Bagtyar ýaşyr ýylyny welaýatyň telekeçileri dürli görnüşli önümleň mukdarynyň artdyrmana aýratyn ünserýärler. Bu urda Daşol şäherine ýerleşen Hilal hususy kärhanasy özüniň nusgalyk işleri bilen tapawutlanýar. Kärhanada işeýän hünerini ökde telekeçiliň önürýän dürli görnüşli önümler ila tarasyna ýokary isleg bilen alınýar. Olaryň arasynda gurulşyk önümleri, pençereler, gapylar, mebel önümleri bar. Demir, plastik we agaç önümlerinden ýasalýan derwezeler, gapylar ila tarasyna ýokary islegden peýdalanýar. Bu hususy kärhananyň telekeçileriniň iş gadamlary barha batly tepkilere eýe bolýar. Olan gözlegli işleriň netijesinde mebelleň, aýna, gapylaň täze döwrebap görnüşleriniň önülmek hemde ähli önümleň ýokary hil derejesinde bolmagy gazanylýar. Bu önümler welaýatyň ähli künjeklerini uly islegden peýdalanýan önümlerdir. Hilal hususy kärhanasynyň ýürüýte dukanyny dürli görnüşli ýokary hili önümler ila tarapyndan uly howes bilen alınýar. Kärhanada harit olanşynyň ötüş tepkinen berja edilýän işleň mukdarym ýygdarly artýar. Onu hereket edýän bölümlerde öňürleýän dürli önümleň görnüşleriniň köpelmegi arkada Serdarly Bagtyar ýaşyr ýylyna göz öňünde tutulýan işleň epesli artýanlygyndan habar berýär. Bu bolsa Hilal hususy kärhanasynyň zähmetseýür hünärmenleriniň arkada Serdarly Bagtyar ýaşyr ýylyny ýokary zähmet üstünliklerine besejekdiklerini aýdynlyk bilen görkezýär. Dördülýän ähli şertler üçin kärhana hünärmenleri türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.